Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026-njy ýylyň 3-nji ýanwary hepdeniň şenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanallarynyň platformasyna. Hormatly izleyijiler, şu gün men siziň bilen Eýranda bolup geçen datlary gurulmuşak. Şöyle näme bolup geçýär? Türkmen halky näme reaksiýa bermeli? Şöyle bolup geçen datlar Türkmen halkyna täsirler boljakmy boljakmy? Şu arada bir gurum eder ve azıcık Türkmenistan'a gelen materyaller boyunca bir gepleşirmedi devam eder. Yine birinci bilen men Türkmenistan'ın meseleleri boyunca yani informasiya başlayacak ve şunu bir oturup teyirlerin bile yine size öğrenimiz bir yani TikTok, YouTube ulgamlarda hayada Türkmenlerin informasyası köp çıkıyor. Gelin birinci bilen şunu informasiya teyirlerin olsam esas temamda geçelim. Yine ünferin hormatly vatandaşlar, yine şu Türkmenabat Mariupol. Right now, man. Right here. Don't give up. Watching forward to Miss Hamlet. We from the wall from York, things happen. It's clapping. Let us spark the place. Happy cats in the spark, got a scar in his face. It's a cold world in this city. Yine hormatly izleyijiler, yeni bir ýola berdim. Yine şu bütün Türkmenistan'la yani arkadagly bar Türkmenistan'la bolup geçýän ýoluň ýagdaýlary. Girin seyredin. Bana hormatly izleyijiler. Gelsin, iyi. Gelişine evet Tufan evet. Salam Rada. Wa aleykümselam Muhammed. Ha bir minut men şunu okuyayım o zaman. Bor. Benim ötüp öňe gidýän Türkmenistan bir tarap garaşdy. Yani giýje ünlü Atalogul giýdi, bütün dünya aýlanyp ýyrnaklar geçirip yani fan tehnologiýasyny ulanyp giýje ünlü işleyen adamlaryň ine dolandyrýan döwletçiler. Gynap tamam. Bu kimi dolandyrýar, kimin arkadagy? Şu olan arkadaga değerligi belli. Muhammed ağa. Şulowan ýollaryny terken şöyle hökümet gelmeýändir, o hökümet ýok şulowada diýip ýa-ki pikir edýäňler. Ünfer ine şu ýolda ünfer Muhammed ağa terip şu ýolda hökümet ýok, şu ýolda döwlet ýok. Bu döwletsiz ýol. Şu döwletde şu ýolda arkadagy ýok diýip pikir edýärler. Hakykatdan hem olsa şöyle milli lider var, arkadagy var, arkadagy ferdar var. Arkadagy ferdaryň ýoguny ýa milli lideriň giýdi we giýjini üç ýol işler. Türkmen telewizionyny seyretdim, ýagny Türkmen Vatan programyny seyretdim. Şunu var Muhammed ağa. Üçüsi bolup bir adama derek üç bolup işläp giýjini telewizionyny doldurýarlar. Ine bu ýolum ýöne ýol däl. Nasionalny avtotrassa. Ýagny iki tane vilayetlerin ardından nasyonal avtotrassa avtoban bolmaly ýok. 34 ýylda 260 milyar dolar uğurlanıp şu bir ýoly oňup bilen oklar. Bilýär misin Muhammed ağa? Şoň üçin biz bütün cemiyeti
bütün dünya cemiyeti dolandıran ötün nöwletler çağırýar. Türkmenistana audit gerek. Nirde pullar? Gurbanı Berdimuhamedov jogap bermeli. Ferdar Berdimuhamedov jogap bermeli. Nirde pullar? Näçip olan gyýdy? Giyece uny bizim samolyotlarymyza minip, hökümetin samolyotlaryna minip, hökümetin pullaryny ulanyp gelip ýör bütün dünya döwletleri bilen duşup ýör. O kim? Nämen esasında bizim halkyň pullaryny bir hökümete degişli adam diýip, isleýän ýerine toğup şu samolyotly aýlanyp ýör. Bir köpük çyksa jeden o. Hemme çyksa bir götürýär. Onun gasinçalaryny, onun ýanynaky ýanky sapravajeniýalaryny, akranasyny, maşinalaryny, samolyotlaryny o näme etdi hökümetde? Hiç da. Näme üçin döwlet meçhörüne gidip döwlet ýolbaşçyları bilen duşup ýör. Han Türkmenistan prezidenti, han Türkmenistan'ın prezentasiya edýän adamy. Näme üçin şu ýaldat bolýar? Kim Türkmenistan'ın awrany ýykýar? Bilmeýär şu real adamlar mı? Näme edýär Muhammed ağa? Murada bulan hemmesi düşünükler. Hemişe de gurrun merkeleyen yaman kuvvetli düşünürdüm. Ben bir zatı bilýän, inni halkam yetti. Onun adatlyk radiyeti şakynda da aýtdy. Inni halkın neme hükümetin vatan dönügi eyle beyle diýerleri halkın kahramanlaryny öwürli diýdi. Şuňa Hakyky da. Yaman uli üç köşüklü. Men şunu älik hem vatandaşlarıma da şu karamda adalara karşı çıkış etti. Şunu öz kahramanını ipkata etti. Şu uli pavaro. Yani şu yurdun täze şu yakınlıkta üç köşüklük bolacağını anlatyan da atlaşına. O zaman Murada bir hiç de Türkmenistan bir bay devlet. Şu adamın birce geçirýän çäresinin pulunu bersene bu owanın täzeden dikeldip bolýar. Bir geçirýän çäresi, birce geçirýän çäresi. Özbekistanyň prezidentini dadan çağırıp oy toy tomaşa edip ýörler öwünden çykyp. Direksiz ödem hiç gerekke. Şoňa çykýan puly, bir owa bersene budjetine, şu owanı dikeltýär. Ol konferensiýe geçip direksiz konferensiýe hiç kime gerekke. Dünýäň hiç bir jurnallaryny şak hiç kim sesnem çykarana Krasnoyarsk'ta geçirdiler. Neçe milyon şoňa jaý gurup zat edip hani nämpeydi hiç zatı. Şu neçe milyon puly sen bütün Türkmenistan'ın invalidlerini dolu gerekli atlar bilen üçün edip. Bir samolyoti, pasajerski samolyoti dine öde minmek, otap uçmak için öden bir komünitar organizasyon yolbaşı prezidenti de 40 milyon dolara şunu renovasyon ettiriyor, tadil ediyor. Altından tuvalet koyduruyor. Ne için men Türkmenistan'ın yetim çağlarını kömek hayırda kavvet nemesinin prezidenti değil. O şu 40 milyon dolarını verdin yetim çağı yok Türkmenistan. Sen hiç mi kömek etmek gerekmiyor? Şu edaranı yapansın. Şu altından tuvaletin pulunu verdin bir ovan tezeden dikeldip bolya. Ey haramzadılar. İran'ın bir ahullarına soru verýärler. Bizim yurdumuzda halk şeyle közenýär, zat etýär. Odan şu hükümet yolbaşçıları halka münt vermese näme şonuň nemesi diye. Odan ol ahun jogap berýär diye, ola imansız diye. Ola Hudaýa ananak diye. Ola dinden çıkarla diye. Ola diye beheştin cehennemin barlygyna ananmayan adamla ahirete ananmayan adamla şeýtýär diye. Yoksa bir adam Hudaýa ananta. Cehennem dowdaga ananta, beheştin barlygyna ananta. Her bir edendadyň öňünde jogap bermeliligine anantala ýüregi bilen. Onda adaletli bolmaly halky bilen.
özü bil kastlayın halkının karşısına cinayet etmeli. Şol için on haca gitmegem haram diye. Ol nitolka hacı diye, ol hacı sözünü ayırmalı. Kaytam haram şo diye. Şol için vatandaşlar, bula haram. Bula haram zada. Bunları biz yok etmeli. Yoksa bizim yurdumuzu betbaht etiyelim. Gatto diyen Muhammed Ağa yine İran temasına geçmek da bir neçe videolar var men şurugu köçük bolyan. Ondan maslahatlaşıp ondan İran temasına geçeli. Yine hormatly ilişer indiki videolar herdim goýup yine şu mektepde ok geçende atlar insert dedim. Ne şey diýerdi ya, men okat bereyim. Mehriban adamlar yine okuvçulardan muallimin agdyna öýkünýänleriň sebäbi her ýylda bir keder remont üçin mekteplerde pul ýygnamaga we täzil oturuşyga üçin gyýgyrşýarlar. Muallimlerine pul toplamagan direktorlar ve bilim ministrleri dil üstü bilen buyruk berýärler. Şuna näme baha berjek? Men diyecek olanlarım Muhammed Ağa, ünsver Türkmenistan bankrot. Bular ne bilim ministrinin saklap bilýär, ne büdjetden yani bilime, ilma ve cemiyeti üstürmek için pul berilýär. Sosyal problemler diye. Çözülen o. Hemme pullar arkadaş şäherine gidiyor. Bir kanun ýagdaýda, ünsverin bir kanun ýagdaýda kim ruhsat berdi, Qur'any berdi Muhammedowa. Türkmenistan'ın gazını, neftini satıp Dubay'da şoda geçirip şo yerden öz kontraktlarına pul soğup şo yerden 30-40%'ını oğlamanı kim ruhsat berdi? Hiç kim. Öz oğlunun başlan sırtını ulanıp pul oğurlayan. Şo wagtda da çağacıklardan bunun enataları daşıp da işlep ýörler. Käbileri işlep bilen ok Türkmenistan'ın içinde işli etmiyorlar. Çağlardan pul yığınap remont ettirýärler, danawyet kaldyrýarlar. Ve oturuşukları çäherleri toğuyanlar. Ine şoň üçin bir gyýyşýar. Gatdawr edýär. Muňa näme diýjek Muhammed Ağa? Hani döwlet, hani arkada diýen bir kezzap, hani arkada diýen kezzapyň ogly arkadagly kezzaply serdar. Ine bular kezzap diýmeden, kezzaply serdar diýmeden başga näme diýjek? Ine bir komentar berdiň şoň Muhammed Ağa. Ben Murad Ağa, şu an Türkmenistan'ın dolarışı näili sistema girdi. Hükümet devleti dolandırmak için pul berena. O neftten gazdan gelen dolarına eyesi dine şu özi. Halktan yığınan pul var. Nalog deyip eğil o tağdan bu tağdan alayım. Onun aylık kurulum deyip şu hükümete veriyor. Onun hiç zaten yetenek. Ne aylığa yetiyor, ne pensiya yetiyor. Ne mektepler remont etmeye, ne sağlık ministerliğine yetiyor, ne pograniçniklerin emesine, iyice işlerine yetiyor, ne türmeleri dolandırma. Şol için ne yetiyor? Bir şey deyip aydan, serdarın borcu ne? Hemmesini yığnaya, barın ne ayırlı gününüzü görseniz, özünüz görün diye. O zaman ona ne yetiyor? Ona da aşağıdakilerine yetiyor. Aşağıdakiler de halkların iş o zaman ya yok oradan bir de aittiler ya şun pulunu verdi. Şu mektep saklayacak olsa kraska. Ondan şey tırpıyorlar. O zaman onu vermeden emet yerler. O zaman o bayram Allah bir zaman muğullum ne emediptir? Pak neme diye çerçevede başlıyor. Isı sezonu geldi. Erkekle muğullum işleyerler. Hem de dijörlü normal mekteplerde. Gereği yok o da dijörlüdür ya ama. Yok muğullumlardan en biri olmalı. O zaman hakimlikle de şunu da olacağını edip bağırlayarlı diye. Bana mı yok muğullum? Egrektir işkolu. O da durmak gerekir. O zaman ya politsiya o olay diye biz halktan alıbilem de akta. Bolya onun neyme değil. Onda iştirafları kalır. Bolya bar kalır iştirafları. Ne etse kalırsanız kalır.
Ondan bir yerde darojny znak koyacak orada bir reşeniye olmalı, hükümet derecesinde gerek mi, gerekmi, ne? Yok, bula ellerini alıp böyle. Pul kazanmak için koyanlar, tutuyanlar, pul alayanlar, znak var. Ve yani polni ne anarkiya girdi bizim yurduna. Hükümet yurt dolandırıp bilene. Şol için her ministerliğe palmamoçya berilipdir. Bar ne ettirip gününüzü görseniz görün, bize pullime. Bu ahlakı Türkmenistan'ın yağdığı vatandaşlar. O zaman hemmesi her ne ettirip gününü görmeli. Yani bunlar ne için hemmesi şun yanında arkada deyip oturuyorlar. Sebebi hemmesi bir kanun pul kazanmalı. Bir kanun pul kazanan adamı erti türmeye gitmeliler. Şol için şunu men türmeye basmasını hep eline okşap diyorlar. Öldüren bile erti türmeye için. Şol için hükümetin içindeki işleyenlerim azat edecek olsak bir koça çıkmalı vatandaşlar. Yoksa hem kişi bir namus oluyor. Bir vicdan oluyor. Şol için bizim обществomuz moral taraftan bozuluyor. Onun bu обществonun içinde sen Müslüman, bol halal, bol mendine bir Hudaydan korkyan. Bokunu ya. Hudaydan korkmay Allah onu. Hudaydan korkyan adam biziyatka almıyor. Hudaydan korkyan adam adaletine ait ya. Hudaydan korkmaya Hudaydan başkasına. Ondan şu общество ondan hem gündüzçülüğü ne mi diyeyim şu обществоda var. Şol için Moğollar amamına halka vaaz etmek gerek sen falan bolma, saçın nemetme, falanın etmenime. Sen şu hükümetin o dolandırışını üpçület, şolara ait o halkın baylığını oğurlamak. Adam yanak yurt dolandırın, adaletli olun, kanuna boyun olun diye 90% halkın meselesi çözülüyor. Ola da Hudaya inanmadığı için imansız bolun. Şu eciz halka ganim olacak böyle. O zaman bunlara diye ay buzyak kulak atma, ay adamı da şöyle yurdum. Sizin kesiliyen Falan. Ne ettir bir yaşam halka. Müslüman bir yaşa gidip oğul. Sesin kesiliyor. Ya benim internette ya seninle. Ses kesiliyor. Muhammed Ağa'nın fethides olmadı iyileşler. Muhammed Ağa intek Muhammed Ağa fet üzülüp geliyor. Ya benim internet besi ya da seninle. Şu internetten bir seyret koyuyorum. Okay. Men pursattan peydalanayın. Yine hormatly ileşler. Men ýalňyja görüň berdim. Politika barada, ýani politiko diýip bir gurumy bar. Siyasi gurumy neşriyat. Şol bütün dünýäde analiz edip gününe maglumat çykarýar. Yine bu ýani Akçay, Amerikadaky Washingtondaky yine politika. Men şu ýere bardım. Ören köp neşriyatlar bar, redaktorlar bar. Şolaryny gepleşip geçirdik. Yine Fransa'nın vekilleri ne dedim? Bu zarlar şu yerde yani her bir region boyunca bir redaktörü var, bir 50-60 tane jurnalistler var. Oturuyan içinde ve daşı yoktur, oturup şöyle maglumatlar ve yani informasiya diyece onu da yani. Yine şu politika ne dedim? Ama kanat gelin tümekleri yine şu yerde men boldum. Katı ulu bir siyasi gurumu katılı. Şu yerde yani hem siyasetler, dünyadaki siyasetler bol geçiyor, analiz ediliyor ve şöyle rekomendasyon veriliyor. Günün hükümede yani prezidenta, senatörler, kongresmenler şu rekomendasyon ve analiz kan veriyor. Katı ulu gurumu, ben şöyle vardım, redaktörlerin Merkezi Asya boyunca, Evrasya boyunca redaktörlerin gürleşip gepleşip kaydık. Yine hormatly ileşler Muhammed Ağa'da geldi. Muhammed Ağa internetin bölümü şunu şimdi küçük reklam et. Eni biz devam edeli yani çıkışlarmadı. Ben yine bir video koyayım. Yani yine Türkmenistan'dan alınan videolar.
İndik videonu göküleyin. Ne şu orada o dinleyen şunu şu arada da senin komentarlarını olarak lütfen. Qoğmayak deylen. Oğlanlar şu videomu gönüdönüň kızlar var etrawynyň naçar nikaýety Mevlid bayramyny üçin izlenýär. Mevlid pikretýänsiň sen arazy saklap işimi etip bermedim, maşyny etip bermedim. Saklaryn, kösärni pikretme hiç açan arazy kösärilmersiň. Arazy maşyny alyp sen gaýyň içinde howlsunda dank goýan da maňa gerek ga maşyn. Hiç ile atayda gerek ga. Men bir ýerden işe barsam, akşam işden gaýtsam, boldy maňa başga iş zat gerek ga. Ýöne la. Ýöne. Sen menden arada gaýa salmak üçin, gaýa maşyn dastak etmek üçin gözle bölümine gözledip işe gelip sanat belime men gönül gaýa bardym. 10 munda ýetirmänç gaýa bardym. Barşa howla halkyn nidir? Öz wezipemden peýdalan. Men dawat etmedim, bolýa sallym. Dokumentler diýdi, hemme dokumentlerimi berdim. Guratlygym hemme zadym dokumentlerimi berdim. Telefon bahana tapyp bilmän. Bu ýa saklapdyrlar, durmaňa çykdyň nipaçlerini diýip meni saklanaga diýende. Ýok sen saklapdyrlar, sen durmaňsyn diýip özüňçe tokga çykar. Hangi jaň içinde? Bu bolýandy men saklamarsam diýdim. Jerimetini töläjek diýdim. Banka diýdim, töleýin. Yine umuman men soňra şeýle okumaýan Muhammed ağa yine şu orada men diýişim ýaly bizim halkymyz Türkmenistan içinde adalet tapman. Ne suutda, ne hükümette. Ünferin hukuk goýan gurulmalardan adalet tapman. TikTok'tan adalet tapýan. Ýagny bir mass media, bir sosial mediadan adaletli gözleme üçin şura informasiýa bermen bolýar. Ýöň ýadyňyzda bolsa Muhammed ağa bular interneti bekleýär. Ýagny demirden çaýlan diýwar goýup Türkmenistan informasiýa çykmady ýaly bir zat ýadaýdy öýüne dökülüp emhemeler basyşlar edip atasyna, ejedine, oğluna, çağasyna basyşlar edip burkudyp videonu aýrydyp ýördiler. Ýadyňda bolsa. Indi şo güýçlerem keselli. Men öňüme aýdyp gelýän bu Sarska, ýani polisiýaň öňkü ortaçasy bolanlar Sarsk polisiýaň metodlary. Ondan Sovet Soýuzy döneminde onu NKVD ýagny şu Sarsk polisiýada işleyen adamlar NKVD geçip onu urunup başladılar. Ondan KGB bir Türkmenistan şonu devam ediyor. Diýmek şundan 100 ýyl öň 150 ýyl öň tehnologiýany bizim halkymyza garşy işleýärler. Ýani gaýdyşyň ýaly bir ýere barmaly bolsa häkim jogapkärligi, muallim jogapkärligi, direktor şöyle durmaly. O zatlar o Sovet Soýuzynyň sistemasy. Biz ösemiz. Ben bir ýerine bir wezipe goýan bolsam, onun daşyny beýlekini, onu kontrol etmegini goýan bolsam, onu ýene ýerine oýmaly ekeniň, ona onun üstünden kontrol eder ýaly, onu kontrol etmeli. O näme döwlet bolýar? O näme hökümet bolýar? Haçanla and içýän, kasam aýdýan adam özü kanun bolýan bolsa, Ferda Berduhamed. O näme döwlet bolýar? Sen näme döwletde ýaşaýan? Senin döwletiň döwletmi? Men Türkmen halkyndan sorýan. Meňem döwletim şol. Döwlet däl, bizde döwlet ýok. Etçegini diýerler. Aýtjagyny ýanky gorkman halka diýerler. Lewap vilayatynyň häkimi gün aýdýar. Şunu etjek bolsaň $10.000, bunu etjek bolsaň $15.000 getirmeden sen kimiň ýanyna barsaň baray. Prezident maňa paýgyzy ýok diýer. Ünitlerim. Biz Türkmen döwletiniň uçly liderleri. Biz 34 ýyllap işe gelmedik. Bizim belirlen adamlarımız indi köçeden tutup bize karşı polis emhemen ulanýar. O näme diýdi? O diýdi biz agzymyzy yumup, gulağymyzy bilen eşitmeýän öz aradalarymyz bilen geçip gelip ýördük bolýar, ine şu güne geldik. Indi biz uçly lider ökmünde şu hökümetten sorap başlamaly. Ona şu hökümet bize jogap berip başlar. Şoň üçin dym oturma. Bereket, bereket. Şun Murat Urbanov talip diýeji ýa beýleki gozulmaly.
hemmemiz gozanmaly. Döwlet muradynky, düýejinki, taryhynky däl. Döwlet hemmemiz. Hemmemizin jogapkärçilikli rolumuz bar. Jogapkärçilik almasak, onun hakkymyzdan bolmaz. Sen jogapkärçilik almasaň, hakyň ýerden bolsun. Sen ine en ata hökmüne ýa-da çağa dogurýan. Egerde ata bolup jogapkärçilik almasaň, sen hakyň ýok şu çağa. Sen dinlemeýär. O 18 ýaşly bolýança çydar, gider, habaryn tutmaz. Ine hatda maşgalanda şeýle. Ine şunu biz döwlede de ýaratmaly. Döwlet hem şeýle gurulýar. Biz jogapkärçiligimiz bar. Döwletiň öňünde. Özüňe patriot, watançy, men Türkmenistan üçin janymy berjek diýsem, jan berme, ho, gerekkä sen janyň. Gaýtyp sen janyň goramaly. Sen diňe birdady, öz hakyň gora, hökümetden jogapkärçilik sora, öz jogapkärçiligiňi al. Ine senden bir jik ädim silýär. Başalar dislemde. Şoň üçin herekete girmeli. Ay men zat başaramy, men ýeki özüm, benim ýeki bolup hereket edýär. Näme? Ýeki bolup Gurbanyň terdary Oğuzhan köşküne çykmaýan gorkuzy otyr. Ýeki bolup. Diýmek ýekäňe iş bar eken. Ýeki-ýekiden köpük dörýär. Şoň üçin öz watanyňyza biparway bolma. Watandaşlar biz finalda bizim datamyz belli, men size aýdaýyn. 3 finaller aýdyr size. Biz açyk linyada, soňky linyada. Kerkede girelim, bol edelim. Bu zatları çekbillik 34 ýyl. Şu ýaly bir ýaly 34 ýyl çeken ýok. Serden Özbekistana, serden Gazakstana, serden Azerbaýjana. Onun durmuş şertleri bizimkiden müňe soň. Gazakstandagy häzir Merkezi Aziýada lider bolupdy. Ortaýetden ozup geçip otyr Gazakistan. O ýerde diktator diýer. Hawa diktator ýöne ýaşadan bolýar, işeden bolýar, gazadan bolýar. Bizde sen biznesmen diýsen büyüküp talýar. Sen pul wa diýsen büyüküp talýar. Daşurtdan geleýsen puluň badygyny diýsen ýakyndan başlap talap başlaýar. Toy başlap men sen talýar. O näme döwlet bolýar buraya? O näme bu döwletiň prezidenti ýokmy? Wagt bu döwletiň arkadagy amma, milli lider amma, arkadagy terdar amma, arkadagy terdaryň gyýdygyny amma, milli lideriň gyýdygyny bar. Näme? Gyýdy bar. 3 şol döwlet dolandyrýarlar, oňuran oklar. Boş. 3 tane boş baklaşky. Bol etmeli. Jinaýata çekmeli. Serdar Berdimuhammedow diňe bir aýdyn söz üçin nämetini şonedin agdyny kirlet aldyrmady ýaly, agdyny açmady ýaly halky batyn diýäni. Diňe şuň üçin biz şuny ömürlük tutmaya basmaly. Ananyň ömürlük jinaýatçy 10 sözi, bir aýdan sözi bütün Türkmen halkyna genosit bolýar. Ýadyňyzdan çykarma. Egerde öz arnamysyny, öz hakyny, çağan hakyny geljeň gorajak bolsaň sen oturmaly. Sen agdyny oturmaly. Namart bolmaly özüňe. Ine men şeýle pikir edýär. Sen näme pikir edýär Muhammed aga? Doğru Murada, men şu İran'ın meselesine girýär, häzir şu da gözne İran'da da halk köseni. Gözne hemme kişi bilýär, nardan İran'a inni Türkmenistan'dan tapawutlykda bir topar hereketler etdi. Ýöne hökümet näme Hudaýsyz öldürtdi. Biz boşny öldürtdi ýa-da basdy, çara yara bilen vurdy. Şu adam 4-5 tane adam şehit boldy. Ýaş oglandy hemmesi 18-19 ýaşyndaky. Hocam. Ýöne men bir zady bilýärna. Şun kun Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle. Biz näçe wagtla işlep giýjewni çykyş edip biziň aktivistlerimiz kahramançylykly gorkmany hemme riskleri öz üstüne alıp hereketleri edip başladılar. Nähilli ýoly bilen etmeliligini aýtdy. Iň amatly ýurtda syýasy ütköşük geçirmekligi kanuny bağlary aýtdyk. Indi halk şonu eşter derejede boldy. Şoň biziň eden hereketimiziň netijesini eýem adatlyk radiýasam analiz berip şonu tasdiklady. Halkyň şu zatlara taýinligini. Ondan
şun yanak yardaydı yani inni alımdan am aytyan şunda. Haçanam hükümet bilmese hükümet halkın içinde anam döredip bilmese anam hükümete olan anam halkta kaçta halkam inni min yanak min yaşımelle deyip dil açıp başlasa o zaman şu yurtta siyasi ütkeşikle bolya. Revolüsiya bolya. Yani revolüsiya dikkeş yani. Şol için şu dağıtlan hemmesi bizim yurdumuzda tayin. Bizim yurdumuzda yetmeyen dağıt ne mırada. Yetmeyen dağıt bir situasyon üretmekle. Mesela İran'ın neyli oldu? İran'ın neyli oldu? Adamla gellile mağazillerine, Optovoy mağazille Tehran'ın bağları var da şu tapbardılar şun tavar alıptırla öyle gitmeke inni erti satmalılar şunu satıptırla pulunu alıptır tavarını almaya gelyenle ödleri şu tavarı 20% üstüne koşup alıyorlar. Yani günden gün olur mu deyip hemmesi mağazillerini yapıyorlar. Ondan kıyıkçı edip başlayanlar. Şunlar bazılarda adam köp da hemmesi birbirine ait şey ettirip ehleki İran'ın şu hareketi edir şundan başladı. Ve de halkın yığınan yerine rezk adamları emosyonel dereceye getirip bir harekete getiriyen yağdı halk köpçülükleyin iğne çekip bilen yani halkın umumi hemmesinin derdi dadı aydıp başladılar hem yerde şodat başlayan. Ben sana yani uğrattım İran'ın kartasını Hayfa şehirlerine zat boluptur. İran'ın hem yerine. Yani virüs yani yayradı. Ve halk şu biz aytya halkımız tayin yani halk tayin yöne bir yerden başlamalı. Şol için biz aktivistler, biz öne çıkan adamlar biz inni bir illetmeli halkı bir yerden başlatmaya tayinlamalı. Halkın yığınan bilen yerine şu taada bir adamla kaharını getirip verecek bolyan situasiyi dörer yana etmeli. Ondan sonra halkı bir koça çıkarabiliyor. Başka demokratik yurtlarda ne ilişki? Halk kahar kadar bu varsa hem bir yerde de burada etmeli. Mesela Fransa'da profsayuzlar var çağırış etiyor. Yani bizim yurdumuzda ettirmeyenler şunu. Şunun için o zaman şun yanak yerlerden biz etmeli oluyor. Şu sebepten biz hem mezada tayinleniyor. Yani tədeyilin iyice saat 12'de yol kılan yanına vardıydı. Hükümet korkup saat 7'de hem yol kılan sivetlerini ölçürüp adamları öylerine kollamlı hükümet işlerine, polisiye, kovdurlukların bazıları köşelere döktürle adamları köşede 7'den sonra gediren aklı diye. Daha sonra öylere aylanıp şaşlık pişirecek bol oturan adamın odunu ölçürüptürle bolan aktı. Adamları yığınatmayalı. Yani bir hareketimizle birincide ne etken adımız hükümete gün verem da. Hükümet korkta yani bir Muhammed de korkta o kümese yok başlıyor. Aşağıdaki kovsuzluk ministerliği şoları. Onları yatıran. O kümese yok ya aşağıdakilerine. Aşağıdakimle önündeki yatan polisiyiz ki. İnni işimden gittim ya da öyde yatacaktı çağların yanına. Onu canat ya ecen falan eden çıkın da aşağı olur sevip çıkarıyor. Ola da kime canat ya direktör yatmam muallimleri çıkarın diye. Ben de şu proses iyi giderli gidiverdi. Hükümetin içindeki adamla bidar oluyor ya da ya. Şun ödüm bütün hükümetin içindeki adamla hem bilelikte halkın hareketine tayin oluyor. Şunun için biz şu hareketimizi mıradağı devam ettirmeli. Halk hükmen çıkar. Bizim halkımız ne beylekeden pes ne olurdan güçlü yöne biz esasi belanı yani halkın yüreğindeki korkuyunu ayırdık. Şolun probleması bütün yurdumuzun belası bedbahtçılığını düşündürdük. Şun sebebi nideliğini düşündürdük. Daşarı yurtta şu diktatörleri koruyan sistem altını dövdük. Biz inni olan daşarı yurtta güçlü sesi bizi hükümet vurup gencip azar verip
bizim hareketimizin önüne geçip bilene dünyada da siyasi şertle döredin. İnni önkü yanak 70 yıl durnuklu dövür yanak demokratik devletle de dine beyanat yayratmak bilen inni özlerini çeklendirmeyerler. O Trump var, öyüne var tutup alıp kayıttı. İran'a proje etti. Essen men insanlardan tayin var ya dedi. Diktatör devletlere şu ulu duyduruş hem mesele şey diyem aitti. Yani Amerikan Daşar Yurtlar Ministeri yan da çıkış edenle eyyem Kuba da aitti. Senem halkını korlayan size de mesi şu dedi. Eğer dünya kanunlarına boyun bolmasanız, öz halkınız köseseniz, halkın sesine hormat koymasanız, sizin hemmenize mesi şu dedi. İnni önkü yanık dünya borçnamaların boyun alıp da yerine yetirmeyecek bolsanız, biz sizi öz metodunuz bile sizi şunu yerine yetir derdi. Şol için inni önkü bolup duran yani bütün dünya diktatörler kollap şon onun strukturunda şonu kollap duran Putin'e minni yok. Putin'in inni hiç il gücü yok. Şu sebepten hadir bir Muhammed'in absolut hiç yana direği yok. Şu sebepten bizim hem aktivistlerimiz şu atlam aktivir olup konkret plan bilen hükümeti gününe koymani halkın koça çıkaryanı şerit öğretmeli. Şunun üstüne davayı işleyelim burada. Bizi işlep geliyorsun Muhammed'den. Yine bir vada edeyim. 2020 yılın iyulunda biz çıkışlamaya başladık. Yadınızda olsa. Ve şu yerde biz çıkış edenimizde Jadanyalı bir adam yani Türkmenistan bütün maglumatlar senzura ediyen ve diktaturanı saklap gelen yani kurbanlığı kömekçisi öz aparat prezidentini çıkarıp üstümüzden vurdu. Yeni bir yer çıktı, devlete bir yer çıktı. Ay bunu köpürttü devlete yeni bir yer çıktı. Ha deyip vurdu. 2020 yılı. 2025 yılda unutörün. Ataloğul Oğuzhan köşkününe yatır, şöyleden öyüne aytman korkyanı. Oğlum ne büyük dinamika? Demek, bir adamın, 10 adamın, 20 adamın, 100 adamın etbileceği iş var eken. Aktivistler, öne çıkan aktivistler tanak koyan ne fire yiyen. Bir katı ise 20 adam. Yine onun arkasında durun. 2. 3. liniyedeki adamlar umması. Şunu okyanı. Şunun için vatandaşlar datamız belli. Finişne primaya. Aliyas şuları. Devlete halk gerekir. Demokratik kapasite şuları almasa inni yatmaya. Bollu. Biz yılın sonuna çeltede aday vermedik. Bir değerlerimiz boğuştun deyip inni almalı. Şu. Geçirmeliler bunları. Ol bir. İkinci, men bir maglumatör koyayım Muhammed Ağa. Arasında bir yallaklara mörködeyin, arkadağı zamanın arkadağı yallakçısı. Ünt verin şuna. Şul ayal maşkına. Ünt verin. Bir mi? Gördüm beni var. Ey vatandaşlar, yine ağızlarından 2026 ile Yakin awatan seluruh pesan bereketin yılmazsın. Maskara olacaklarında anlayın. Devlet yağmur. Tarih ruhası. Mahketin. Tarih benim vaadi bilen. Aklini. Yani öyle. Muhakkak. Ayıp. Yine ünt verin şu yallak ayağla öz nimeti yine şu yallak ayağı öz Ermeni. Türkmenistan'ın diktatörlüğünü özüne ulunup bağlı kazanıyor. Yallak. Onun Türkmenistan için ölmeyene tayyar değil. Ya arkadağı Serdar için ya arkadağı için ölmeyene tayyar değil. Bunun eğri bu toru narkoman.
Mun äri narkotrafik ediyor. Yani Maduran tutta Trump. Indi Trump şoreýal adamlar bolýar. Mun äri Nadir Habibov narkotrafik ediyor. İran'dan narkotik getirgen. Tutulan vakti şu birden patriot bolan ya. Muhammed ağa. Eğer tutulan patriot bolýar. Maşina yani Ferdar'ın suratını kucaklap yatıp ertiden onu yani şeklini alıp yalap video koyup ona yani patlayışıklığını okuyor. Men şun patlayışıklığını öğreniyorum. Sen neyme vatan düğünü bu mu? Şuraya düğünü adama. Neyence? Patpiska oluyor. Atpiska edin. Şuraya adamı kollarınızda yallıklı oluyor. Buna maksadı belli. Eğerini türmeden çıkarmak. Herdal etmek. Şu ne diye? Bu toran yallak. Men onu da düşünüyorum. Yönü on bir kanun yolları var. Kanun yolları yani. Advokat tapmalı. Yani eğerin yanına varmalı. Eğer bağışlama sonrasın prezidentten yönetim yallaklamalı. Başka bir yollar tapmalı. Başka bir yani Dostoyevski'den kaçırmayan yollar. İnnihayet çalışmaları olanlar şu var ya kaç gider Türkmenistan'ın görürdünüz. Ki şundan cenayete çekmeli olur. Ne için? Kaçan da diktatörü olanlar. Diktatörden saklayan, propaganda edenlerin cenayete çekiliyor. İnsanların giyitleri nimelerine Goebbels bir adam öldürmedi. Dine propaganda etti. Adamları yankı öldürmeyene iyi verdi. Öldürmeyene motivasyon verip şun argumentlerini verdi. Ona anlattılar. Şunun için şuraya alıp cevap vermeli. Men Türkmen halkına öldürüyen vatandaşlar. Öğrenimizi oynatmam şuraya adamlara. Bunun Türkmenlere anırdı dursun. Men milletçi değilim. Ya millet parası edemem. Yöne Türkmenler olsun. Sen Türkmen halkı söylemeli. Türkmen halkı bilen olmalı. Ya ne doğru mu? Türkmen halkının kezzabı bilen olmalı. Ya Türkmen halkını genosid ediyen bizim düşmanımız olmalı mı? Olmalı. Ya ne doğru gelme. Yanım komentarda şuraya Nazirita diyen bir yallaklığın hayatı birinci linyasına gidip dur. Hiç mi oran yok. Bunun yankı arkada zamanın oğlu bilen yankı Ataliksi Oğuzhan köşkününü gizlenip yatıp durur. Öyle ne var bilen oklar. Öldüğünü kora. İkse. Hem halktan orkya, hem birbirinden orkya. Birbirini öldürürken. Hem atalı oğlundan, oğul atasından, atası gıyından, gıydı yankı doğunu, oğul doğundan birbirini öldürürken onların orkya. Bunun hem medattan orkya. Yer üstü orkya. Yani şuraya kaçanla in ömür diyen ya ulu bir dağın, ulu bir istribitir yok oldu, 10 kilometre yok oldu. 10 kilometre yoktu uçan istribiterin ruhunu bir atmağa versen hem de attın onu katastrofa eltiye. Yokman katastrofa eltiye. Şunun için şu adamlar bağ varıp oğusunun JK'sına yankı JK var ya yankı donunduruyan o turboları bağırlayan kanalizasyon seyrediyen kuruman başlayan koymalılar. Şöyle köyüne turboları çıkarıp uğurla şöyle de yankı kezaplı ederler şunu. Yani şuraya adamlar. Yine bunu ne diyecek Muhammed ağa? Buraya kezaba. Lütfen. Ben Murat şunu yana adam göremde ben prosta eci ketel adam diyenler bir namus bir vicdan bir özünü yitiren adam. Ve de şu korku adam bir namus oluyor da. Bulan korkup adamı türmede başka hiç kanunu yüzünde bulana her ne ettirip özünü fasad etmeli. Şu suya kart bolup barayan adam bir halat edeceğim olsa şunu basya da yanına var ama. Bir de şunu yana bütün halkı basya öz maşgalasını öne sürecek oluyor da bir de. Şunu yana bir ne lazım değil. Şunun için ben bu adamdan hiç vakit fonu yok. Geleceği yok. Muhammed hiç anamları yok işte. O şunu yana bir namız adam. 287 mu adam şunu izarlıyor. Lütfen. 287 mu adam. Men de düşünürüm. Hormatlı Türkmen halkı. Yine Türkmenistan devleti. Ön bir devlet vardı. Onun Sapar Niyaz Bas vardı.
Öýün türkmen maşytda ruhuna maýady. Aýdara şekillerini oýdy, pullary uglap, çağrını ürkütdi. Öýdem gyzylan çaýlan mazarçylykda ýatyr. Indi muny öldürüp gelen Gurbany Berdimuhammedow. Bunun keypet çekdi, yankı triye vurdu, arak içti, heleler bilen tant etdi. Her velayette bunun 5-6 lübomçası var. Her velayette bir 10 net şagat var. Türkmenistan munisipalny sade vurdu. Kedir etmiyor. Kezzaplı, pul oğurlap, iççeğini diye. Adamlara üstüne vurur ya, attım yıkılıp birinci yer al ya, velosiped sür ya, samolyot sür ya, maşin vecer ya, maşin oylap tapıyor. Bir samsak. Ünitlerim. Şu samsak adam bizi iştahat diyemedik bunu gelip oğlunu koydu. Onun bir baklaşkı. Yani şu iki ol peyada devlet dolundur ya. Ona anlaşılan nokta. Üçüncü kıyını getirdi Fransa'dan. Yürüyte Uslenya. Ona Uslenya oğlunu getirdi. Apozisiya yengip bar ya, indi kıyını getirdi Uslenya. Üç olup şu yankı dinastiyanı saklap, yankı Türkmen hükümetini doğal oğurlap, Türkmenistan devletini oğurlap, Türkmenistan katastrofa getirdi. Unutmayın. Kezzaplar Türkmenistan'ın içinde en yigrenleyen adamlar şoları Huday edip yören bir ayal maşgala Türkmenem der. Ermeni. Bunun dine bir avantajı var. Pul kazanmak, eğerini çıkarmak ve pul kazanmak ve öğünleri ikram etmek. Ne derdin? 287 min yankı seridiyanı var, abanlısı var. Çın mı yalan bileme o. Ne yazılı. Men hemme şun abanlarını yüzleniyem. Sen neyemçik bir vatan dönüğü, halkın dönüğünü qoğulayan. Ondan neyemçik sizin durmuşunuz qoğu olmalı. Neyemçik sizin geleceğiniz olmalı. Gelecek şuraya bizim sağda halkımızı manipülasyon edip Türkmenleri genosid ediyen adamı yallaklap, sizi ağırlap, sizi hem şunu ınındırıp gezip gören adamlar iyi aldı. Siyaset şunu abone olayanlar. Şunu qoğulayanlar. Düşünüyor musun şunu? Eğer apozisiyanı qoğulanma olsanız, opozisiya şuraya fetser verilme olsanız, bir de hem çözür meselelerini. Siz baktı yaşadınız. Şu zatlara unutmuyorum. İsteyen de adımı dedim, biz yöne maslahat veriyor. Şuraya yallakları biz tutup cenayede çekmeli. Yallaklığa biz 5 yıldan 15 yıla çelli yıl kesmeli. Onunla Türkmen maskarı olmaz bütün dünyada. Şimdi şu yallaklar bağır olan maskarı oluyor. Şunu unutmuyorum, hormatly izleyiciler. Muhammed Ağa, şimdi biz esas temamıza geçeli. Ruhsat berdim. Men videolar koyun için komentarı vereyim. Ya bir mi? Şunu sesini oluyor. O şu merdeşti diye de şu miting adamlar. Şu adamlar koça çıktı onu hiç tattırılmıyor burada. Hiç tattırılmıyor. Hadi köp videolar vardır vatandaşlarımız görendirler. Sebebi ineme ben İran'ın prezidenti vardır ki Pezeşkiyan. Şol aytya. Biz diye halkın anamını kazanı bilmedik diye. Halk bize ananı attı. Eğer ananmasan adam adam hatta geçiren diye. O çok öz aytya da diye. Şol için bir halk devlete ananmasa onu hiç korkutup onun önüne geçip olmuyor. O vaktlayınca da. Hala bir bankı yakıptırlar işte. Hala bir bankı milini yakıptırlar. Yemedilen yerler. Video neçe tane jandarmerini ne derler Havze Elmiyeni yaktılar. Adamlar var ya kahır gazapta olayı hiç daha da seyretmiyor. Şol için onun önüne durabilecek zat yok. Hiç vaktim halkın hareketini eğer şolan meselesini çözmesem yatıp olana. Ola Fransiyada fermerlerin probleması oldu. Kahır gazapın görkediyle devlet eyyem gepleşti belli bir derecede meselelerini çözdüler. Şu şeyttirip düne çözüp oluyor. Bizim yurdumuzda tapavutunu beylek
demokratik devletlerden qaytam ardan aytyan adamları vurup yenjip öldürýärler. Şol üçin hem özlerim insonuna özlerim türmäge gitmeli bolýar. Özlerini fajaly ýagdaýda öldürýärler. Şol üçin hemme diktatorlaryň ýagdaýy şol ýanakdat bilen götürýär. Hala ya bir döwlet gelip suwal gitmeli. Şol Maduro da hiç wagt pikir etmeýärdi şeýle bolardy. Hiç wagt pikir etmeýärdi. Haçanam döwletiň başynda otuy haly ola özlerini Hudaý mykady. Eden işlerini etýärler. Ay ağynda olur gepleýärler. Ay 2000'ň içinde de 30 bunun içinde de hala bir devletin prezidentini yatan otağından gidip alıp gittiler. Ha näme edip bildiler. Bir derek bir halkı közeýärler. Şol ýogda özleri mıradağı azat taýlawlaryň esasynda geldiler şol. Neme Venezuela'da azat taýlaw geçirdiler. Şu taýlawyň esasynda geldiler. Soňondan gitmediler. Soňondan panaslesine koyup gitti. O çavuz bunu getirip koydu. Son bir de o ösroğun oturdun gida yok gidenak yeni oturdu. Taýlaw geçiren kişi bol onu da utturdu. Pazornu utturdu. Pazornu utturdu. Ay yine de gidenak. O zaman bulan yana töwerünü o zaman yanlı iten kovadık kurdum verdim. Narkotrafik geçirme için şolan ahlanasyny, zavod fabriklaryny vurmaly şu wagt abdineliýerler şo da şunga 50 milyon dolar şun kellesine Amerika jaýy bellanýar. Tebe on cinayet edeni tubut bolan dünýäň ýüzünde rozistdi. Aha şol ýalak adamlar halk tesini çıkarmasa ýurdun dolap talap otello. Enni yankın Maduro yine bir Amerika beter howp döretýän näme? İran otadı öz nemesin bazalarını vurup başladı. İran Venezuela'nın üstü bilen Amerika narkotik uğradıp başladı. Hezbollah, İran, Maduro. Şu tadan yana uğradıp başladılar. Nizakonne sanksiye girip nizakonne neftlerini tatıp başladılar. Ortaya o tadı kapitallaşen etti. Şu tayın Amerikan karşısında olanlar. Haçan enten dünya düzgünlerini bozsun, ahırda bir gün cevap verirler. İnnem önkü yanak demokratik devletler şuna yettiler. Demokratik metotlar bilen diktatörlerle görüşüp olmuyor. Şol için siz nizakonnu Ukrayna çözdünüz mü? Bir demet ya kan edibilyen de adımız görkedim. Şu an Amerikan eden nizakonnu şu dünya düzgünleri boyunca. Dünya düzgünü boyunca nämedim ben onun içine Sovet bezapasına oturup maslahatlaşmalı. Şu taada karar kabul etmeli. Hem bilelikte varıp çözüp ayırmalı. Yönü ortaya ettiren akşam. Venezuela'nın karşısına köp sanksiyeler girdiler. Köp kararlar kabul etti. Ortaya veto koyuyor. Şu an Türkmenistan'da saylav geçti mi? Geçen ak saylav Türkmenistan'da. Kim kabul etti şu saylav? Ortaya kabul etti. Onun içinde kim kabul etti Türkmenistan'ı? Ortaya kabul etti. Hem mekşen biliyot. İndi şun ne ettirip tenşonu ayırmalı. Halk koçu açıkta vuruyor. Aktivistler Türkiye'den uğurlav alıp gitti. İran'a bir şey diyedi. Şol için İran'ın yağdayımıdır şu. Bulan hemmesinin günem şun yanak kuturuyor. Şu sebepten hadirki yağdayı hem İran'ın yağdayı hem Venezuela'daki bolon yağdayı bir daha da anlatıyor. Dünya ütkedi, dünya diktatörlerden dinmalı. Dünyanın kanunçuluğunu bodyarlardan dinmalı. Halkına hormat koymayan devletlerden dinmalı. Muradağı hemmeden şoň üstünde. İran'ın yağdayım eyni şun yana. Halk çıktı, hükmenen şöyle yemiş kazanıyor. Sebebi hükümetin içindeki adamla eyyem. Hükümetin ön işlerle hemmesi göz yetirdiler şuna. Şu önkü siyasetler bile yurt dolandırıp olmuyor. Doğru değil mi? İran'da ben yine şu İran Aydın.
Men yine şu İran Türkmenlerine yüzlenecek bolýan. Birinci Serdar Azmun şu atlan İranlı Türkmen hükmünde İran'ın futbol komandasynyň oyuncusu dünya belli adam Eyyem öz pozisiýasyny belli etdi. Eyyem aýtdy bütün İran döwletine de. Halk bilen oňuş. Men halky gollayan şolan hak we köşek çykmany. Şolary öldürme diýdi. Şol üçin men Türkmenistanyňky ilmi işgärlere, sungut işgärlerine, sportsmenlere hemmesine sen halkın tarafında durmalırsın. Sen halkın öňünde boljak bolsaňyz, halkın hormatyna münasip boljak bolsaňyz, onu hökmen halkın tarafında bolmaly. Dini ulamalar hökmen halkın tarafında durmaly. Sebäbi halk hemişe durýar, diktatorly oğurlugyny etýär, olar buruny aýyrýarlar. Diktator gidende de siziň abraýyňyz şo bilen gider. Siz abraýyňyzy ýöne gadananda, siz çağırykdan niyetlenip, giýjegini dähmet çekip, şeýtdirip şol ýanak derejelere ýetýär. Ony şol gadanan dadyňyzy bir haramdadan ykbalyna baglamak. Şo sebäpden hemişe halk tarafyndadyr. Men endi İran türkmenlerine aýtjak bolýar. Murada mende İran'ı ifleme, İran hükümeti iflesin iflemesin, İran'ı siyasi ütköşükle oluyor. Häzirki ýagdaý, şu halkın hareketi, mümkün İran hükümetini doli kırıp hemmesini revolüsiýa bolmak mümkün, gäde uly siyasi ütköşükle bolmak mümkün. Şu iki ýagdaýynda da näme bolmaly? İran eýem öňkü döwletde, öňkü döwlet bolup ýaşabilme. Bir siyasi ütköşükle girýär. Şu siyasi ütköşüklerde Türkmenle de öz hakyky ornuny tapjak bolsalar, onda şuta geçip duran situasiýalar aktiv gatnaşmaly. Sen şuna näçe şu atlan şu siyasi ütköşüklere aktiv gatnaşyp bilsen, aldy bir organizowany güýçli gatnaşsan, şonça da inniki siyasi ütköşüklerde sen İran hükümetinin dolandırışına öz ornun hakyky ornuny tapýar. Sen öz ýaşaýan yerinde, territorial ýaşaýan yerinde, öz milli kadrlaryň bilen şu taýyn dolandyrmagy hukuk gadany bilýär. Sebäbi şu herekete gatnaşanlar taňa tilo hormat bilen terederler. Sen näçe aktiv gatnaşsan, organizowany gatnaşsan, agdy bir gatnaşsan, sizi äskermesizlik hiç kim edip bilmer. Bir towar gep gurdyňlar we ay meselen şaň ogly geljek bolýar, öňkü gaçyp geten şaň. Men onu kabul etmeýän, biri men eýle bele. Bu gurdynyň hemmesi biderek gurdy. Şuň kun bizim fokusumuz näme bolmaly? Esasy ýurdun içinde siyasi ütköşlüge bewet bolup duran Hameneýiň aýrmagyny talap edilmeli. Şo gidenden soň, ondan soň kim gelse de şota geljekki siyasi durmuşy näýli başlanýar, şol ütköşüklüge gatnaşan güýçler näýli pozisiýadalygy, şolar näýli razy edip bolýarlygy İranyň geljekki hökümetiniň formasyny belli etýär. Şol üçin türkmenler eger aktiv gatnaşsalar, olar türkmenler isleglerini kanaatlandyrmaly bolarlar. Eger türkmen bizim vatandaşlarymyz aktiv gatnaşmasa, onda hiç kimem äsgermer. Şu sebäpden şu herekete bizim aktiv gatnaşmamyz, agdy bir gatnaşmamyz, organizowany gatnaşmamyz bizim geljekde İran türkmenlerinin İran'ın dolandırışyny bu öz ýaşaýan yerlerine özleri kontrol etmeyini göskünü bağlılar. Şu sebäpden men hemme İranlı Türkmenleri çağırýar. Şu siyasi hareketlere aktiv gatnaşyň. Bir derek kelläňiz ağırtman bu hükümet gidenine kimmeler o zatdan hiç tapawut yok. Bırak söz verim gelip bilersen ertesi gün başgaça bolar. Ýöne sen agdy bir bolup güýjüň görkezsen seni äsgermäni geçibilmer. Şol üçin özüňi äsgertmeli, özüňe hormat goýdurmaly we gelen ýerine şu geçýän prosesde aktiv gatnaşmaly. Tamam. Doğru ya Muhammed ağa. Menim goşak bolýan, ine Muhammed ağa bu bir temany aýtyp geçdi. Men şuny öňden bäri aýtyp geljek bolýan bizim vatandaşlarymyza umsyarym. Häzir çalışmalar başlady. Näme gutorar? Diňe bize bag. Pikir edin. Egerde bizim halkymyzyň 1% howa diýse,
çalışmalar tamamlanıyor. Eger de siz erteki güne prezident boljak bolsaňyz, parlamentde boljak bolsaňyz, ýa-da velayet hekimi boljak bolsaňyz, ýa velayet parlamentde, ýa döwletiň bir ýerine işlejek bolsaňyz, halka hyzmat etjek bolsaňyz, bu günden başlaň hyzmaty. Garaşmagy ýetir. Düýün başlamaly. Şoň üçin häzir halk galyp otyr. Diýeriň içine görkezin özüňiziň inisiatiwaňyzy. Ya bize şu ýaly inisiatiwny adamlar gerek. Siz gilenip ýörseňiz, ol ýeňiş bolandan soň hemmelerim geler. Biz siz näme tapaly? Şoň üçin häzirden başlaň. Biri watan üçin çykýar, biri öz karýerasyny goýmak üçin çykýar, biri öz arnamasyny gorman çykýar, biri çağda ýanky degirli onuň arnamasyny gorman çykýar. Oň hiç il tapaly ýok. Hemme zatlar watan emele getirýär şu. Bize hemme adam gerek. Bizim halkymyza. Şoň üçin çykmaly. İstendik motivasiýa bolmaly, zuluma garşy, zalyma garşy biz çıkarmalı, biz ulanaýmaly şu motivasiýany. Sebebi şey dip agyp ýok diýip bilýär. Başga ýol ýok. Ananyň hiç il başga jadygalyk bilen ýa-da bir manipulasiýa edip ýa bir zat edip alyp bolmaýar. Biz diktatorlaryň garşyda şu ýüzüne dur. Bizim başga ýolumyz ýok. Eýýem entek çykmaka ýa güýşlenip başladyk bolýan, eýýem köşkün Oğuzhan köşkün içinde girlenip oturýar. Öýlerini aýtma. Inanyň, häzir dogranadaşdan çykararlar. Ýütüyorum şol zatları. Aýallaryny zatlar çağırarny we gaçmana taýýar bolar. Biz köşke barmam ýetişmez şunu gaçýarlar. Şoňa ýa gylyň üstünde dur. Bize bir kiç adam ädim aldy. 5 ýyllyk edilen işleri tamamlamak üçin biz adatlarını almak üçin inanyň bir kiç adam aldy. Hemmeden garşylar. Bir 50 tane doğanlarına şu hükümetteki işleyen şu gollaýmasa urulmaçyk diýerler. Başga hemmeti garşy. Näme ol pastawoy polisiň näme daxyly bar gurbany berdim Muhammed. Şu ýaly kap galsa olum goşup gidýär halka. Ya MHM'de işleyen ýanky halky gynýan adam erteki gün näme gurbanlar daxyly bar. Halk galsa olum halkyň öňüne böwet bolup bilen ok. Halk tikilýär bilýär. Hökmen halkyň üstüne ýanky araga girýär. Halka goşulýar. Ministrler, ormantarlar hemmeti inanyň bular öýleri ýanky zaложник. Şu zaложник aldy. Şu sistema. Muhammed ağa dogry diýär. Biz bular günäkärlik bilen ok şuny üçin. Bular şansam ýok. Bular mecbur ýagdaýda korrupsiýa etmeli, mecbur ýagdaýda şo pullary ýanky rejimi haklamaly, mecbur ýagdaýda halky talamaly. Bularda başga ýol ýok. Şoň üçin biziň hemmemiz jertwa. Hemmemiz şu iki tane atalogluň jertwasy. 4 milyon 700 bin halk şul atalogluň jertwasy. Onuň sekretarym, aparat prezidentam, onuň ministrlerim, kabinet ministram, onuň vice-premierlerim hemmesi jert. Tohumuna degişliler bolsaň, sen zaложник. Ine biz adatlar çıkaranmada dedi. Şol hükümette işleyen kabinet ministram zaложникtan adatlar çıkarıyor. Görýän näme el çapýarlar. Gözlerini gördüňizmi? Gorkup el çapýarlar. Degenip el çarpan oklar bular ya gülüp el çarpan oklar ýa-da jurnala, gazetede ya näme, bloknot ýazanna gorkup ýazýarlar bular. Degenip ýazan ok, ya lezzetli ok ol, gurban oly kezdam diýen sözünden. Ya Serdar Berdimuhammedow baklaşka hiç manysız gepinden lezzetli oklar bular. Bu zaложник. Ýüllerine derdim. Vatan programına zaложник. Şolarmada atlara çykýar. Şoň üçin biziň irtifaty azatlygymy kim bilir degişli. Şol Lenin aýtdyşda rewolýusiýa bolmak üçin предпосылкалар bolmaly. Bizde hemme şoň предпосылкалар bar. Hemmeti bar. Şu real предпосылка goňşy döwletlerde ýok. Bizde bar. Şoň üçin häzir gallygymyz ýanky stena ýykylýar-da bu ýa gaçýar ýa stena aşağı. Inanyň köçede doğrularlar. Doğru anlaşılıyor. Ol şammy pamini zorlamakda oçup durar. Inanyň sen. Sonra ağlap köçde depip bunu zorlarlar. Biz görkezdik şu videolarda. Şoň üçin inanyň şu zatlar real.
öýden wagty geldi. Biz islämdik o bikan zatlar ýöne. Men öňkü işmýärdi. 3-4 gün hawos bolar. Halk öz ýa aryny almaly. Biz onu saklap bilendik. Biz ýekete halk bolsa 4 milyon. 4 milyon 700 bin. Haýdy birini saklap biler. Onun günäsi özüne oran. Gurbanly tohumyň özüne. Häzirem başlan sırtlarını orap gorkup ýatylar ikisem atalog. Ne şuraya ýagdaý? Muhammed ağa, men häzir Maduro boýunça ýene Başta bir zat goşaýyn men gende. Şu an Maduro'ň bana vice primeri yani şoň ornmasary. Eýem Amerika şu an Amerika aýrypdyr. Hemme de adım dağlarından sat diye. Şimdi siz bilen men işleşecek näme edeyni otur. gitsek Bulan hemme şeyle öğrenmek burada. Ýöne men şurada yine bir daha da aýtjak. Bir tovar adamlar kretýaş öňe düşen bir tovar şu wagt kahramanlygy türmede ýatdy, öldürilenler var. Ya daşar ýurtda közenýärler var. Bir tovar kretýaş şu şeyle gutararm gadyp. Ýok men bir daha da aýdasym gelýär hemmekşe. Hemişe siyasi ütköşük bolanlarına birinci edilýänden şol herekete gatnaşyp ziyan çeken, şikest ýeten, wefat bolan ýa türmede ýatan adamlaryň gadyr bilinýär. Şolum atlar taryhda galýar. Döwlet hem şolara hemme mümkinçiligi berýär. En elitli jaýlary biz şu urda kösenen, göreş kösenen adamlara biz berer. Olar dastoyny. Olara hemişelik hükümet tarapdan aýlygam tölener. Maýyp bolara hükümet kompensasiýa töler. Şu şerekete gatnaşyp hereket etýän adamlar hökmäni ýagdaýda hakyky orunlaryny Türkmenistanyň içinde eýerler. Kimde kim hükümetin içinde halka kömek etseler, halkın hareketinin önüne durmany, şola bilen raýdaşlyk bildirseler, olaram halk kadrini biler, olan eden rollarından hemişe gözüne tutar. Şol üçin şunu hemme hükümet işgärler bilip gardy. Sizin ispasaýnýaňyz nämede? Siz kaneşna cinayet etdiňiz. Siz kaneşna korrupsiýa etdiňiz. Siz kaneşna aktivistlere azar verdiňiz. Ýöne eger şu günäden taplanjak bolsaňyz biziň hereketimize ýardam edin. Şu sizin ýekete ekspasaýnýaňyz. Halk hereket edenne şu haramdada tohum gaçjak bolsalar gaçyrma. Tutup berin. Her gaýsyny şolar berseňiz sizin hemme günäňiz geçiler. Ve gelecekki yurt dolandırışında da öýür olumuz oynayabilirsiniz. Sizin hemmeňiz aýtýar. Şu garantiyre onda da. Oldum ben. Sağ olun Muhammed Amin. İkinci reklam edin. Hormatly ýerleşler, ine bizim kanalımız var. Murat Buwan diýip şöyle ýatsanız çykýar. Ine men kanalım. Şurada bir topar videolar var. Görüp bilersiniz. Ýadyryň kanaly men inni ýygyderli çykyş edýän, YouTube'da çykyş edýän her gün we akşamlar ýa-ni YouTube'dan soň gün TikTok'a ýa TikTok'da islenip soruňyzy berip bilersiniz. Ve şo ýerde men çykyşlarym dowam eder. Size täzirlikler aýdan we size ýa-ni ihlasly köp zat düşünýär. Ine muny etdim. Indi ýene bir zat aýtjak bolýan, ýalňa bizim adminimizde ýa-ni aktivistler dokument oklady. Ine men size düşündireyim. Ýa-ni baş prokuror, Amerikan baş prokurory ine nemeleri nähili cinayet işini tespitleýär. Uni soraň. Birinji para we neşe firişlerin so ýa-ni Maduro kime şunu neme kime şunu ýa-ni şu cinayet işleri etdi diýip aýdýar. Prezident Nicolás Maduro, Первая леди Венесуэлы, yani birinci ledi Silvia Flores, prezidentin oğlu Nicolás Maduro'nun oğlu, ministr MVD, ex-ministr MVD Ramon Rodríguez Chachin, Justicia ministrinin başlığı Diosdado Cabello Rondon.
Yine şulara eýýän cinayet iş kesitlerini şular näme-de aýyplanýar. Par we nefes derişdiren howdatyndan alynan ýigidejiginiň bir bölegini aldy we ýoluň howpsuzlygyny üçin etdi. Yüzlerce we müňlerçe tonna kokain daşamalaryny gurnady we gizledi. Uçor, gemi ve konteyner arkaly neşe derişdelerini daşady. Diplomatik pasportlary ulanyp prezident angarlaryny ve harby howa meýdançalaryny ulandy. Terrorçular pul ve yara bilen maliyeleşdirildi. Ağır yaraglary ulanmak bilen baglanşykly dil döwüşükleri gatnaşdy. Yaralı toparlar tarafından adam uğurlamak, adam öldürmek ve zorluk görkezmek. Yaatlama hükmünde Maduro New York'un günorta etrafında tut ediler. Bu yerde şeýle cinayetler için ölüm cezası berilýändir. Yine hormatly ýerleşler, şunu men aýdan ýanky temamda şun himmetine Gurban Berdimuhammedow ve Serdar Berdimuhammedow diýişdi. Şu aýdan da atlamak. Yani şunun şolar edýär. Men şoň üçin aýdýan häzir egerde biz öňe çyksak, hökümetten bir halka ataýsa ya halka bir elle girse, onu Amerika hökümeti goşulyp şolary cezalandyrar. Şoň üçin şunu da ünitlerin biz aýratyn çykyşlar eder. MVD, polis, spetsnaz, ýa-ni MHM, prokuratura, sudlar boýunça aýratyn çykyşlar eder, aýratyn düşünjeler berer. Sebebi biz köp zatdan habarly, köp gepleşikler geçirip dur. Biz finala geldik. İnni kaçış yok, kara kaçmak yok, biz alyaşmıyor. Yine hormatly ýerleşler. Muhammed ağa, şunun bilen efir utaraýaly, ozaň çykyş etmeli TikTok'da. Onu näme? Köp sag bolun, bizi dinläp, giderläp, komentar ýerýän üçin videony paýlaşmaly. Senin etbiljegi işini näme? Finans kömek, video paýlamak, komentar ýazmak, biriň arasynda Türkmenistanyň bolup geçen zatlar ulaşmak, Türkmenistanyň gelje boýunça maslahat alışmak öz araňyzda. Türkmenistana barıp tarihi wakalara taýar bolmak, Türkmenistanyň içindekiler taýar bolun, biriňden gürleşiň. Hem polis doğan anlaşmalar bolsa eýýän gürrüňdeşlik geçirin, goşulma, halka bolan diýip film bizim ýanky ambasat ýaly ilçhanamyz ýaly kerekede girin. Bir de hemme hereketler gerek. İndik gepleşikleri hoş sağ olun.